Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 5 Awgust 2025-nji ýyl. Ene 2 gün bäri Türkmenistan gaty uly tomoşa toý tutulýar. Şo barada size biraz maglumat berin. Ýa-da şu Türkmenistanyň başlaýly şu günki söhbetdeşligimizi. Aglan etdiler ene 3 Awgustda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres hana Aşgabatda ýa-da Aşgabatda däl Türkmenistana geldi diýdi diýmek Krasnodar'a gelip konupdyr. Indi bir näme maksat bilen gelinýär? Iglan edilen programa boýunça diýilýän zat deňize çykarlasy bolmadyk 32 döwletiň delegasiýasy ýa wekilleri gelip şu Türkmenistanyna ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň 3-nji ýedek geçirilýän maslahatyna gatnaşmaly. Onuň awada geçirmeli dipdirler. Bolýa, bu nämeden emele gelýän zat? Ýadyňyzda bolsa Gurbanuly, onuň ogly ýa-da şol Antonio Guterres şula garynja gatnawyny ýola goýdylar. Esasan şu ýylyň başyndan bäri bulan maksady näme? Esasan Gurbanulyň başlaýla oň dogmasy bilen bular indi görüp oturýar dünýä äşgär edildi ýa dünýä paş edildi bilen alyp barýan jenaýetçilik bu siýasaty. İlkinji nowatda öz Türkmen halkynyň garşysyna alyp barýan jenaýetçilik bu siýasatyny dörlü tarapdan, dörlü guramalar, dörlü adamlar, dörlü edareler, dörlü mass mediadan berilip dur ýylygy ýyllar boýy. Indi bulara gaçyp giýgenlere deşik galmak diýdilen bolýar. Indi şonuň üçin soňra iň esasy çykaran zadymyzam bir Ukrainada 170 tany Türkmenistanyň grajdanlarynyň ýani watandaşynyň yesir alınmaly. Bular Orsiýet tarapynyň hakyna tutma kontrakty gol çekyp Ukrainalary öldürmäge gatnaşarlar. Indi biz şunu esasy tema edip allyk çykardyk, şunu hem ýaýradyp berdik. Nämeden ibaret? Näme üçin özüni bir tarap we öz başlyk diýip iglan edýän, garaşdy diýip iglan edýän Türkmenistanyň hökümeti Türkmenistanyň grajdanlaryny Ukrain Orsiýet arasyndaky uruşa bir tarapy ýani ýapça edip ýa-da yaranjanlyk edip ýani Orsiýetin arkasynda durmak üçin bizim Türkmen ýigitlerimizi Moskwa, Kazana urady ýa şo ýerde de kontraktlara gol çekdirip sana Orsiýetin grajdanlygyny berjek. Size ine jaý bilen öpçün etjek, ine size her aýda 100.000, 200.000 rubl berjek. Gidinde söwüşüm uruşum Ukrainalary öldürün. Ine şonuň üstüni açyp berdik. Şoň üçin talapnamany ýazyp oturup her bir şol ýanky 95-nji ýylyň 10-njy dekabryna näçe döwlet şu Türkmenistany bir taraplyk statusyny bermelip el galdyran bolsa şu döwletlere ýazyp otur. Ine sizin el galdyran ýa-da razylyk beren döwletiňiz ýa-da oturan jenaýety şulardan ibaret. Indi şuň ýerde geçdi Birleşen Milletler Guramasynyň diňlenşigine çykaryljagyny bilýär, edeler hem şol. Şonuň öňünden gaçmak üçin bular nähilem bolsa şol Antonio Guterres'e yaranjanlyk edip oň dilini tapypmy, oňa sowgat beripmi, näme edipmi, şunu sen gel şol konferensiýaň bizde geçir, Türkmenistanyň bize awry bolar diýip ine kör awry gazanmak üçin 5-6 ýyllap tarhan nökerlik edýärler. Aýyň 3-nji Guterres geldi, diýmek beýleki delegatlarym geldi. 8-nji çellen tamamlanýan bolsa 8-nji bu tamamlanýan bolsa 5-6 ýyllap olar ine Türkmen halkynyň sümkün emriýalar diýip aýdaýmyn, türkmençelep aýsam. Az halkyň gözüniň öňünde bular şagalmasligini gurnaýarlar. Türkmenistanyň bir
özlerini yol vasfı dip atlanıryan atalogul jenayetkarlardan başlaýly. Şu geçirilecek bolýan ýygnak ýa-da uşuk bolary näme berýär? İlkinji nowatda öz halkyny ağırlamak üçin. Ana, gördüňizmi? Ana Birleşen Milletler Guramasynyň prezidentim gelip biz bilen nüştaýdy. Maslahat geçirýär. Yani 32 döwletiň wekili geldi. Diýmek Türkmenistan dünýäde şuňaly awray bardy. O beýle däl. Ora şu kör awray gazanmak üçin şu tarhan nökerligi edip otylygy, urdumşalygy. Olum kimin hasabyna? Ene Türkmen halkynyň hasabyna. Türkmen halkynyň hazinasynyň ýa baýlyklarynyň hasabyna. Özüňiz pikir edip görün. Suwgutçylyk bar Türkmenistan. İlatyň agyş suwy ýok diýen ýerler. Kan közen ýerler hemme ýerden 4 günden habar gelip durdy. Elektrik togy ýok diýen ýerler. Gece günü göçüp ýaty transformator butkalar ýarylyp durup saçydaman. İş ýok, aýlyk ýok. Ondan şu ýagdaýda da bular şu özüni bir gün häkimetde saklap alyp galmak üçin indi Birleşen Milletler Guramasyny we on prezidentini özüni galkan edip tutunýar. Şoň üçin enesi horramşarlygy geçirýär. Gör bak ol geljek otadaki döwletiň wekillerine bular 5-6 ýyllap nähil hyzmat etjek. Näçe milyon, yüzlerce milyon belki dollarlar harca edilecek. Giderlerine ýany näçe sowgat salınjak. O bir ataloglar düwün çakdy çykarmaýar. Şunukla. Ol 95-nji ýylda ýanky şol bir taraplı aralarına da Türkmenistan nepis halalarını bagorlap samolyotlar daşadılar diýip aýdandy. Ýalyn ýok, ýalyn bolsa çykardyr. Indi häzir şu gelen delegatlar näme bilen gidýär? Ýaltanmasaň hana tamojnaky işgärlerden sonra görün Krasnovodsk aýdarlar. Kim eli boş geldi, ýygyny nädik gaýdýar. Indi o gelen indi näme netije berjek? Indi şol gurulýan konferensiýa. So taýda 32 döwletiň ýarsy ýa ýarsynyň gowragy Afrika döwletleri. Diýmek 16-17 Afrikadan gelýärler. Afrika gaýda, Aziýa gaýda, Türkmenistan gaýda. Birleşen Milletler Guramasy şol özüň ýok bolup barýan awraýyny, kör awraýyny saklamak üçin Türkmenistan men hemme çykdyjyň töleýän gelsen bolýa, maňa da kör awraý diýendir. Birar şo taýda gurulýar. Näme ora gelip çagal meslegini etmeli däl. Eger sen çagyrýan bolsaň mugut, ýoluňa mugut, iýje işleňe mugut, ýene-de ýanyň sowgatlygy aýtmaly. Indi şol konferensiýaň maksady näme? 5 sany dörli ýeme ýygnan şukuramaly şol 5 gün dowamyny. Aýny ara gatnaşygy ýygjamlaşdyrmaly. Logistikany ýani ýollar açmaly, köpörtmeli, ulartmaly, gelin gyýlan roluny ömetmeli, ýaşlary wezipe näme ol bir topar görläki aslynda Türkmenistanyň owalym ýok, häzirim ýok, inden bolmajak zatlary, şu hyýallaky zatlary bir real durmuşy geçirýär ýa geçirjek bolýar diýen konferensiýany geçirýär. Urunapdyrlar da. Yurttaşlar oýlanyp görün, şu näçeli nämesi bar şu Türkmenistan içinde. Logistikany alyp göreli. Ýollar gurulmaly, döwlet ara gatnaşyklar ýygjamlaşdyrmaly, serhetler açylmaly. Haçan serhet açylypdyr Türkmenistan 90-njy ýyldan bäri. Şondan bäri aýdyp gelýär, Türkmenistan ol diňe daşy serhet simaýlanyň umumy türme, o türmäň içinde. Oturunyň türmede, türmäň daşyna olary iýmit gatna diýenim, azygyny üçine diýenim, dermanyny getirýänim, ýene-de ejer çekýänim, olaryň türmede hiç ýer çykmagy hukuky mümkinçiligi ýok. Diýmek, o Türkmenistan umumy bir türme. Biz aýdyp berdik. Indi göterýärse de ýeter. Indi seredin bediyas ýollar açmaly, näme etmeli? Bir bulan öz dilini aýdýany gulagy bir eşdiýärmi-ka ýurtdaşlar? Türkmenistanyň halkary ýüklери gatnadar ýaly gara ýol bir barmy? Aýa asfalt ýol.
Ol obalyň arasyndaky ya içindäki gürrüň etmäli. Şäherary, welaýatlary, respublikan okýal kesip geçen dört tarapy ýa-ni dünýä talapyny gabat gelýän ýollar barmy? Ýük gatnadar ýaly. Ýok. Özüňiz görüp otursunuz hana internetde näçe diýseňiz rolik bar. O esasanam şol Türkiýe döwletinden gelýän tirmaşylyň şofýorlar goýupdyr. Ene akanak da çukanak. O nämen logistikasy? Nädip bolar ýük gatnaçy? Bolýa, şular asfaltlady diýeli, ýük gatnady diýeli. Ene şo ýükü Türkmenistany düşürdi diýeli. Satjak bolýa diýeli. Kim alar ony? İlatda iş barmy? Gazanç eder ýaly. Döwlet üçin etdimi? İş yerlerini ya orullarını. Ya mümkinçilik öğretdimi adamdan öz gazan özü harçlar ýaly? Ýok. Demek iş olmasa gazanjam ýok. Gazanç olmasa pul ýok. Pul olmasa sen haridi getirdi gömäý Türkmenistan. Kim aljak ony? Mümkinçiligi bolmasa adamdan. $50, $150 aylyk bilen sen haýsy bir harid aljak. Geldi däne Türkmenistan. Demek bilen ýalan. Logistikasy ýalan, diýip ýalan. Ýöne muň puluny ýem iýdiler. Ol şu Gurban Ulyň şu dogmasy ol vice-premierka 6 taraplyň uğurlu awtoban gurýasy. Hani daha şowda çarjywy gurulan awtobanlar. Hani bir şaňyrlap duran bir Balkana barmaly ýollar. Ýok. Demek bilen logistikasam ýalan. Enne şu taýda men Birleşen Milletler Guramasyna donanyp gelmekçi bolýan. Oň öne baş sekretary Antonio Guterres. Näme ol bilenakmy Türkmenistan nähil rejimiň höküm sürýänini? Näme ol görenakmy Türkmenistanyň deň ýartyndan gowus ilat hany ýurdun daşynda talawançylyk edip berýänini? Näme ol görenakmy atalogluň bir kanun wezipäni elap oturany? Näme ol bilenakmy geçen 34 ýylyň dowamynda Türkmenistanyň türmeleriniň iň pesinde 50.000 beguna adamyň öldürilenligi? Näme ol bilenakmy 3 ýyl pandemiýada näçe miň adam öldü? Ýöne şoluň birini de bizde pandemiýa bar diýip aýdylmady. Näme ol görenakmy şu Krasnovod'a gelipdir de şonun biraz ýokarrak ýöresi katyrly diýen, masyly diýen bazarda Esengula barsyn, Gyzyletrege barsyn, Nebitdagy, Gumdagy, Gazanjyga ta gidip bersin. Ta ýema bar ýança gerek bolsa Türkmenawat diýär, men çärjek diýip tutýan. Çärjek üçin daşdöwregine görenakmy halkyň gözgüýini durmuşyny we ýagdaýyny. Ya habary ýokmy? Bar. Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklarynyň serenjam beriji guramasy ýyllar boýy 10 ýyllykdyr we Türkmenistany tanqid edip şu türmelerin ýagdaýyny, ilatyň ýagdaýyny, hak hukuky barada aýdyp gelýär. Näme on golasynaky bir bölümi bilýärde baş sekreter bilenakmy bir habarmy? O näme gelip bol Gurban Ulyň gutlan bolýa mübareklen bolýa eýtdiň de beýtdiň berekella. Bu näme alamaty? Olam gelip aeroportdan düşüp düşmäke bir haramzadaly bilinkiler näme diýeli? Şu portretini asyp goýýarlar, Guterres'in. Ene. Muny peýgamber derejesine 4 gölep götürjek bolýarlar da, ene geldiň sen hemme zadymy berekella diýip aýtdy ýani. Ana. Ene şol yurtdaşlar men diýen zadym şol Orslar dwaýny standart diýdi. Bir 200'li siýasat ýa-da bir 200'li haramzadalyk hatyky türkmençiler waýsa. İki tarapam haramzadalyk. Bizim Türkmenistanyň oturan bir kanun terörist topar ol bir dünýäde insanyň hak hukugyny goramaly we berja etmeli, şoňa gözegçilik etmeli, guraman baş sekreter gelip şu zatlara göz ýumýan bolsa onu biz näme diýip atlandyrmaly buny? Näşe ýagdaý? Ha? Ene şonuň üçin şunkun dünýäde Birleşen Milletler Guramasynyň hiç bir hili awry ýok. Hiç bir hili. Mundan 20 ýyl
30 ýyl öňkü Birleşen Milletler Guramasy ýok, ýurtdaşlar. Ýatdan çykarmyşlar, unudum. Şo gapylarda mesele çözülýän bolsa, şo gapylarda 7-8 ýyllap iň beýik tribunalaryna çykyş edip gaýtdym. Nämen bitirdiler, nämen başardylar. Nämen ýola goýdy. Haýsy insan hukugyny şolar ýakasyndan tutup niýat gurban boldan soradylar. Bolanakmy? Men näme ol boş gurama çaý suçma gideýin. Şoň üçin men aran kesdim. O bilenem amnestisy bilenem, beýlekisi bilenem. Sebäp mesele çözülenok. O halkymyzyň pikiredi, ine şol harkary gurum bolar, ine güýçli gurum bolar, şola bize seredäýin, mesele nämede? Hiç kim bize seretmeýär. Hana sizin aglyňyz zakyn kakyp, ine gelmişekleri ýdirip oty. Ine iksan atalogul. Awa. Şeňmi? Ine bolýan zatlar şeýle ýurtdaşlar. Bir näçe milyon dollar harç edildi. Inni sen şu bol konferensiya şunça pulu harç edip, ol 32 döwletiň milletini ýydyryp, içirip, doýurup, ýani sowgatly ýydyny ugrutmaňdan, sen bar gitdi. Hana öz regionuňdaky beýleki 4 sany döwlet bilen Gazakystan, Özbegistan, Täjikistan bilen bir üstoryň başyna oturundy. Regionuň su problemasyny çözüp. Amderýa gurap barýar. Yakın meydanlar gurak gitti. Aral çöküp barya. Kaspy deňzi gurap barya. Gel sen şu atları görmen tarhan nökörlük edýänmi? Olam halkyň hasabyna, garyp halkyň hasabyna, käşe baý halk bolsadyk. Baýlygymyz bar ýöne bize ýetsel. Ene? Hana iýje günni bir Guran transformatorlaryňyz partlap otdy, tow götürme. Adamlar hala diýni işlerler. İsrip bolan haritlaň, iýmitlaň sany sajagy ýok. O zalama bir garny doktor biziň halkymyz. Sen şoňa karşı oğullarça, yüzlerce milyon dollary. Ha? Yurtda yetim yesir azmy? Sen abadada ýaşyrjak bolsaň, aşagyl meslegine. Akit şolar 3 aýlap goýupdy. Ýaşadyrlar. Näçedan atel bar. Pöwridakina yaptın sen. Çağalyň elinden al. Öz mülküňe gurdun. Şeňmi? Gurban. Ine sene de oturun etmişler. Mınam ine çöke düşen halkın gözünün önünde ine edebilişim şu diýip otur. Görün yurttaşlar. Şundan sonra da siz şu zatları, şu cenayetlere tabin bolýan bolsaň, boyun bolýan bolsaňyz onu gözüňizi ýannak bilen süpürüň diýip aýdyp bolýan. Men başgaça meseleň çözüldüğünü göremem. Ine şol sizin dawaňyz, sizin maňlaý deriňiziň tölenen pullun, hazinadan ogurlan pullun hatany olar şagal meslegini edip, ýa-ni bir kanun hakimiyetini berkitmekçi bolýar Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde. Görersen ta oýun öňümizde garaşy görün. Bu mesele boýunça şonu aýdaýyn. Indi ýurtdaşlar halkary mesele geçdik. Donald Trump'ı bilýäňiz, tanıýaňyz, hemmäňiz tanarçy wagtdan boldy. Şol 24 sagatdan 100 güne çelli wagt berdi soňky soňky beren, soňky öňýany diýip beren Putin'e 50 gün wagt berýän şol 3-nji sentýabra çelli hem şonu bir ýyl edip Ukraina bilen şertnama baglaşmalydy da. Ne son görse Putin onu asla askerine etmek niyetim yok. Şoň üçin onu aýyrdy da 50 günden 29-na geçen aýyň aýtdy 10 gün wagt berýänli. Mene şu 10 gün wagtym bugün aýyň 5-i bolsa aýyň 8-ine dolýan. Şu diýýäni sözüni göwertmek üçin Donald Trump görkezme beripdir. Yerasy harby suwgamiler bar. Suwasy, yerasy diýen başlar. Suwasy harby gamiler bar. Atom ýa ýadro ýaragyny göterýän. Gaty uly dolar. Şolaryň ikisini ugradypdyr. Şu Orusýada goraýrak ýerde ýerleşdirme. Elbetde olam nerede ýerleşýän hiç kim aýdanak, olam aýdanak bilen ýöne.
şol çykypdyrlar barmaly ýerine barıp eýem taýýar. Şol iksan kireyse. Hawa. İksem ýadro ýaragyny göterýär. Indi Orsiýet şol aýyň 8-inde şol berja ýetmese bilemzak Donald Trump näme etjek diýilen ýaly çatlamalar gatykan dörli tarapdan dörli terde berilýär. Indi şol Putin'im gelsen hani yemen näme bu? Basta Medvedev hayvatat ol önkü Putin üçin 4 ýyllap kursin saklap beren o kelte boýly ýer bitiýär. Ol hayvatat ýa aýdyşlaryna görä işçiňi gatygy görýän adam şol işçiňi gymyllaryny diýerlerdi. Ene şol hayvatat ýa ay Amerika sen kim Donald Trump ene bizde şuňaly ýadro ýaragy we knopkan basar bol Amerikanyň Angliýanyň garp bolýa ýerem çökýär diýen ýaly. Ine şoňa jogap edip Donald Trump mana iksany suwasy ýadro ýaragy göterýän kreselleri padlotkalary uratdy. Hani indi basýan bolsalar bassyn şolar. Basyp ýetişmäkä Orsiýeň külüni sowurmazmy ol kreseller? Ana indi bolarmy bolmazmy diýilen soraw bar. Onuň bärde Donald Trump tanıyanlarım var. Belki diğerler yeme ustayda yankı bir bir Putin bilen Anırda gürleşip mena hayvat atayım. Senem hawa diyen var şeydip halkara guramaları ya devletleri yankı koşuşturali. Bolmasa da son ödara oňsors diyen ýaly bulan ýeňsede edilýän oýuny bolmagy da mümkin aýdylýan pikirler bar. Olama aýtmak gerek. Ýani bir orsaýsa suhoy hayvat ýa-da gowur hayvat atan bolaly birek ten alalaşan bol menem radilaşan bol wagt geçer bar ondan sanksiýalara maýrar ýene de dost bolar diýen. Ýönem bir pikir bar şu ýanky Amerika we ýemani Orsiýedy Xitayın zonasından täsirini çykyrjak bolýar. Yankı Xitay bolsa Orsiýede Amerikan yankı zonasından ýa-da täsirini çykyrjak bolýar. İkisany iň uly döwletler bilen. Indi Orsiýede näde paýlaşaklaryny bilen atlan. Eger häzir Donald Trump Amerika bilen gürleşip bilse, onu Orsiýede çökerýär bilen. Dünýäde iksan hegemon, o dünýäni täzeden paýlaşýar, onuň dünýäde täze düzgün tertip hereket etmeli. Indi olukysy üçin Orsiýede maýda mene ýadro ýaragym bar, men bilen bir Ruska tiýişde adam etmersini diýen ýaly haybatat ýa Amerika. On gapdalyndan indi bizim musulman döwletlerimiz bardy. Şaýlar indi Eýran bilen olay diye menne buğun olmasa erti ýadro ýarany çykaran. Ondan gürleşir siz bilen. Ters oturup dogry gürleşir diýen ýaly. Bärde bolsa ýam ene doly Ýewropada iň köp goşully we dünýä talabyna laýyk ýaragly döwlet ene Türkiýe bar. NATO ýaran birinciden, ikinciden ene Türk döwletleriniň öňde barjysy. Erdoğan'ım şu siyaset alıp bari olayda o nahil bizsiz dünyanın paylaşsa başarmarsınız menem bar berdi ne on kaptarına Azerbaycan nur hani Kazakistan yığı katnaşıp başladı beyleki devletler var bir Türkmenistan Doğan'ım diyen var yen sesinden pişavur ya da Erdoğan ya Türkiye galanı Türk birliği ya Turan birliğini ımtılyalar. Onu maýtmak gerek. Diýmek esasy oýunçylar şu mahal Amerika, Xitay, Orsiýet, Eýran, hem Türkiýe. Şular 5 sany dünýäde alyp barjy döwlet bolýar. Hindistan ol milleti boýunça ýadro ýaragy bolsun, onu hasap alanaklar. Emma şu 5 döwlet öz gepini gögerçek bolup bular ýanky harby taýýarlansyn güýçlendirýärler. Indi göreli aýyň 8-de näme bolýar? Ondan soňra görädim men size habar ýetiren ýurtdaşlar. Bolýar wagtyny kän alyp oturmaýyn, o galan görüňiz soňra täzerlikle gelenini size ýetiren.
Sag bolun, saglyklda görüşelim.